Her kim ötayda öz pikirini aytdy. Her kim pikirini aytmana borcu var. O hakkı var pikirini aytmana. Her kim öz pikirini aytdy. Meň pikirime aytmaly ekenin, orta sesim kesip berip ekran çıkarmaly ekenin. Haramzady. Ine bu şoraýalyk propaganda onlar var. Halkyň beýnisini ýuwup oturan, halka ýüzlenen bolýar. Halk ine siziň diýe çağalaňyza çenli sürgün etmeliydi diýe doglan ýanky doglan çağalaňyza çen. Yalan bir sözleme. Ýöne şo dedi Merdanyň aýdan zady ba, Merdan Muhammedowyň. Ol çağalarda günah ýok, olaň çağalaryna gaýtan bilim bermeliydi. Çağalarym özleri ýalak bolup ýetişmedi ýaly bilim bermeliydi. Bilimli, ilimli etmeliydi. Ondan şo aýdan ok. Ne propaganda on adamlar şeýle bolýar. Sen sözüňden kesip çık alýarlar da üstüne mara bir sagatlyk, bir sagatlap leksiýa geçip üstüne adamlaryň beýnisini oýnaýarlar. Ne pihpah propaganda onları ne şey edip işleýär vatandaşlar. Adyna bilip goýun. Çok gasakkal lilya adyna. Ýene de neme bolýa ol ýaly musurlaryň adyny beýdip ýoýup bärdäki gepleşigimi ýoýup oturmaýyn hapalap. Olar ýaly musurlary adam hasabyna görem zogum. Öýden bilýändir onuň aýak asty dep bilenýändigini.